sen gadymy Arap dilini Araplara öwreden türkmen alim hakynda bilýärmi? Be. Hayran alamy. Näme? O Misir piramidalaryndaky sırly hatlar bilýärmi? Hieroglifler. Hawa. Ana şol hieroglifleriň syryny çözüp okumak başaran adam Fransuz alimi Champollion. Gözüň öýlem Misiryň öz halky okap bilmänler. Bir Fransuz gelip şu hatlary okap başarypdyr. Fransuzlaram alymlar ha. Hawa. Fransuzlaram alymly bolupdyr wally sen Ha. gadymy Arap dilini Araplara öwreden türkmen alim hakynda bilýärmi? Yok. Mahmud Zamakhshari. Kim? Mahmud Zamakhshari. Araplan hem Arap dälleň molumi diýipdir öz döwürdeş alimlary. Sen dünýä haýrany galyp oturýarsyň wala dünýäni haýrana goýan türkmen alimlaryny tanaň ok. Benim bolmady. Näme deýin? Ata-baba bilen beýikde. Tarihten söz açılsa çördepede Türkmen, halallıkta batırlıkta nusxa bolar Türkmen, bir söz için can alıp can verer Türkmen.